Haýsy denanlar gabananok. Bilesiň gelýärmi? Ona şu widiany soňuna çendiňler. Aslynda gabanjyňlyk duýgusy gowy. Belli derejede gabanmaklygym bolýar. Ýöne aşa gabanjyňlyk esasynda siz ýoldaşyňyzyň telefonuny barlap, hemişe şühwelenip, gejelerini aglap ýatman, şoň esasynda nerwini gaharly bolsaňyz, diýmek siz durmuşyňyzda bir zatlar ýalňyş edýäňiz. Olam köplenç öz duýgularyňyzy düşünmen, özgelerden köp zat garaşýanyňyzyň esasynda bolýar. Şoň üçin men ertir 7-nji dekabrda emosional intellekt temasyny öz we özgeleň duýgusyny düşünmek we onu dolandyrmak hakynda köp maglumatlar beren, gatnaşmak isleseňiz direkte ýazyp bilersiňiz. Inni hakykatdan gabanmaýan denan kim? Bu bagytly denandyr. Şu videoda men bagytly denanyň 6 enligi hakyna siz bilen bölüşmekçi. Bu enlikler siz durmuşyňyzda salan ýagdaýyňyzda siziň durmuşyňyzda bir näçe täzelikler bolar, mümkinçilikler dörer, ýoldaşyňyzla has asnaşarsaňyz, eger ýoldaşyňyz ýok bolsa, siziň ýüregiňiz eýlemek üçin bir näçe oglanlar goraşarlar. Birinji enlik günne 3 lezzet. Biz keçiklikde näme diýersek, durmuş agyr, her bir işe, her bir maksada ýetmek üçin hökman suratda kösenmeli, ýeňmeli, gitmeli we hemme zat kynçylyk. Aslynda görýän täzeliklerimiz hem şon ýaly ýetdi, owurlady, gitdi diňe negativ we günüň dowamyny biziň edýän borçlarymyza çagan sadyga gitmeli, ýoldaşymyza süýjüçe nahar bişirmeli, we ejemejak etmek ýatdan çykdy. Şu rutinaň içinde siz hökman suratda 3 tane gowy lezzetli zat tapmaly özüňde. Meselem sadyga barýakan, işe barýakan, halaýan aýdymyňyzy diňläň. İşden soň çykynda kofe için, ya günüň dowamyny bir gowça kino görüň, özüňiz üçin 3 tane lezzet tapyň. Şol lezzeti 5 ýyllap ýerine ýetirseňiz, siziň durmuşyňyz 360 gradus ütger. İkinji etmel enliňiz hökman suratda özüňiziň iň gowy görünüşinde bolan. Lutşe versiýasy bäde kinoda bak görüň hökman. Bu diýmek näme? Biz okuwçy wagtymyz, student wagtymyz özümizde näme seretýärdik? Makiýaj etýärdik, dokujuk sepýärdik, ýan köýnejiklerimizi üns berýärdik. Indi bolsa durmuşa çykyp çagamyz bolandan soň özümizde hiç kil seredemizok. Bu energiýany erkek adamam bizden okuýar we bizden daşlaşýar, sebäbi biz oňa gyzyksyz. Şoň üçin meň maslahatym, öýde köýne kuşul eşik giýýän bolsaňyz aýryňdyzyň. Bir ýa iki gowja köýneňiz bolsun, soň köpölde berin. Siz diýip bilersiňiz, men ýoldaşmam garyn çykyp ýatyr, özüne seredenak, tapan tupanyny giýýär, öýde diýersiňiz ýöne. Bugünkü videoda biz siz hakda urlaşýas. Üçüncü, durmuşyňyzda salman enlik günne 10.000 adım ýüremeli. 10.000 adım ýören ýagdaýyňda siz 6 aýyň dowamyna figuraňyz ütger. Ikinji, stresi ayak arkaly çykarýaňyz. Her sapar basaňyzda siz gaharyňyz, stresiňiz çykarýaňyz. Siz diýip bilersiňiz, 10.000 adım men ýerden alaýyn, men wagtym ýok. Sadece deňizde azjyk uzakrak ýollan ýöreň, işe barýan bolsaňyz 2 ostanovka bärak düşüp, pişkom ýöreň. Dastavka etdirýän bolsaňyz baryp alyp gaýdyň. Şoň hasabyna 10.000 adım günüň dowamyna toplanar. 4-nji etmel enligimiz ýekelikde 30 minut. Şol 30 minutdy özüňize berseňiz, siz energiýadan toplanarsyňyz. Biz bolsa näme edýäs? Çaga seretmeli, ýoldaşyňyz hemmekşe energiýamyz paýlasap, bize kim bermeli? Bize özümiz bermeli. Şoň üçin mene hökman suratda 30 minut halaýan bir kino görýän, süýjüçe, bulочка ýa çay özümize şo 30 minutdy hökman sarp etýän we soň gülüp çyk öz komnatamdan çykýan we söýüp paýlaýan. 5-nji etmeli enligimiz ara gatnaşy üçin bir hereket. Ýerarhiýada ýokarda biz köplenç kim oýas? Çagalamyz, ýoldaşymyz, ejemiz, kakymyz, iň soňunda men bolmalysy bolsa näme? Men, ýoldaşym, çagalar we beýlekler. Näme üçin çagalar ikinji basgançakda derse, çagalar öýlenir, durmuşa çykar, gider. Siz ýoldaşyňyz bilen näme hakda gürleşmeli, näme dip ara gatnaşyk gurmalysyz, onu bilmeýäňiz. Şonuň üçin şu wagtdan öz ýoldaşyňyz bilen gowy ara gatnaşyk günne bir gowja zat edin. Meselem kafe gidin, dinji almana, kino gidin, teatra gidin, ýok, oňa da wagt ýok, hiç ýyl tap bilemok diýsen, işden gelende söhbetdeş bolun. Günüň nädik geçdi? Meselem bir gowja jorap çygalym, maýka çygalym, şunu giýip bir deňek gör. Iň bolmany diýende şoňa bir gowja hereket edin. Günüň dowamyna. We iň soňky durmuşyňyzda salmaly enlik wagtyňyzy biderek ýere sarp etmeň. Siz köplenç, köpüýmiz.
TikTok görýär, Instagram, başga da sosiallar, kän YouTube görýärse öz wagtymyzy dirýär. O wagtda derek ýüzümizde maska goýup bilýär, saçymyza zat teredip bilýär, ýöleşimizde süýçüçe zat bişirip bilýär, ýa çağımyza kitap okap bilýär. Biz bolsa şo internetde ýetir. Kontenti ýöretýän blogerler sizin energiýaňyzdan, sizin wagtyňyzdan imitlenýärler. Şoň üçin siz döredijimi, sarp edijimi şonu bilen we wagtyňyzy beýderek ýere sarp etmeň. Ýogsa da şonka odan kirpijimi men gaýdym oýdy, ula gaýdym Gülşenjan. Kim kirpik ötürjek bolsa, kirpik goýdurjak bolsa, aşakda sahypasyny bellek geçir. Wideoň soňuna çendiňleriniňde köp sag bolun.